Salam hormatly dinleyijiler, salam dowran. Ilki bilen minnetdarlyk bildirýärmiler, teýlap şu gepleşige çağırmaňyz üçin. Men adım Myrat Hayytbayev. 1996-njy ýylda Aşgabat şäherinde dogulum. Readit.Store 16-njy mekdepde oturdum. Ýokary bilimi Belarus Respublikasynyň Belarus Rus Uniwersitetinden aldım. Ogrum ykdysadyatçy. Ýaşdylyka çok münne itaat etken ýeşim bu biziň internet magazynymyz. Bu Türkmenistanyň iň uly internet kitap magazyny Readit.Store. Kitap bolan sevgi mene çağlykdan bäri bardy. Bir şu kitap okumany gowurýadym. Çağ wagtym üýde bolan ahir kitaplary okup çykýadym. Tamam şol daşýur takam, ýokary bilim alyp berkam. Şonu Bill Gates'in bir kitabyny okupdym. Geljege ýol atly. Şu kitapda bilişimler Bill Gates kitap okumany gowurýar we şu kitap okuşlarda bir bölüm ýetdi we şonda şol bir ilimde öwrenmek üçin kitap okujak bolşy şol 20-30 tane spesifik etýän eken şu ilime degişli kitaplardan we şu kitapları okuyan eken men şonu ýaly spesifik etip başladym. Bir marketing öwrenjek boldum ýa-da time management öwrenjek boldum. Şonu ýaly spesifik etip başlapdym we soň biziň ýurdumdaky ilim soň şol käbir kitaplar şol spesifik men tap bilmedim ve şonda şol problema duş geldim. Şol itlen kitabym şol spesifikde ýok boldy ýaply. Ve şonda özüm kitap etip başladym. Şol oldu 2010-njy ýylda o sosial ulgam kontakt bardy ve şonu blog açypdyk. Ve şu blogda şol öz okan kitaplarymyzda ýazypdyk. Ve şu itlenlerim şu ýazyady, okan kitaplarymyzy foto ýazyp şu kitaba degişli. Ve soňa waka şu adamlarym şol bize şu kitaplary almak isleg bildirýärdiler. Bizim şonu getirip şeýdip başlapdyk. Esas höweslen adamym bu men kakam Nurbay Hayytbayev bolup durýar. Oň dogrulygy, işini okuyplygy, şu kitap bolan sevgini maňa kakam kiçilikden berdi. Ve şoň esasy şol höweslen adamym şol. Tamam, ikinci höweslen adam progress bolýar. Bilişimde progress bu şuňky Myrat, düňkü Myratdan has akylly, has ukuyply, ýokary bolmak şol progress. Hata etken. Eger biz şuň düňküden artyk birde öwrenmesek ýa-da bilmesek, ýa-da şo durkuна gideni ýa-da ýa-da degradatsiýa bolup durýar. Şoň üçin progress bu okman gerekli. Kitap okuyan adamın dünya garaýşy ýeňelýär. Söz baýlygy artýar. Ýatkeşligi telýär. Ikasır mundan öň ýaşap geçen nemis filosofi Johann von Goethe'den aýdyşyna görä, "Sen maňa näme kitap okuyan aýtdy, men sen kimniň aýdaýyn?" diýär. Bilişim ideali bir informasiýon döwründe ýaşaýar we bilim, tejribe ören wajypdyr. Eger siz hem zadyňyzy ýitirseňiz, bankrot bolsaňyz, hem zadyňyzy ýitirseňiz, bilimiňiz we tejribeňiz hemişe sizde galar. Wagtal köpçükden çykyşar hem etýärmi bu. Men üçin durmuşynyň iň wajyp zatlarynyň biri alan bilimimi we tejribemi paýlaşmak bolup durýar. Iň uly çykyşan ýerleriň biri Gazagystan urutyna boldy. Go Viral adly festival. Oňa 3000 adam ogly adam gatnaşdy we şonda beýleki çykyş edenler bilen tanyşyp şo men üçin uly tejribe boldy. Yaş telekeçilere iki tane maslahatım var. Birinci maslahatım fundamentini detallara degişli maslahat. Ol ilki bir proyekt başlayan adaýyňyzda bir daha başlasaňyz detallara kendiniz vermeň, täze kendi wagtyňyzy gider. İlki fundamentini veriň. Arkitektor jaýyny çyzgysynçydanna ol plitka haýy renkde bolar diýip pikir eden ok. Ol ilki çyzgysynçyda fundamentini çyzýar. Şoň ýaly biznesde de şeýle. İlki fundamenti goýun veriň. Fundamentiňiz berk bolsa ondan soň detallara geçiň. Şol siziň kendi wagtyňyzda taşyýlar. İkinji maslahatym bu täze nesil barada. Generation Z diýerler. Eger bir täze bir uly iş etjek bolsaňyz, uly proýekt etjek bolsaňyz, esasy öz klientiňiz şol auditoriýaňyz täze nesile beriň.
täze nesil alymyň aýtmaşyna görä 4-5 ýyldan Readit'in 50% auditoriýasyny tutup. Şoň ýaly täze nesil olanlar, Generation Z olanlar bu şu wagtga çağalar internetde öldürmüşini gödöňe getirmeýän çağalar. İnternet bagdagry dogulup, internet bagdagry ösüp gelen çağalara diýilýär. Şo çağalar, şo wagt geljekki nesil, olar garaşmaga halamakdyr. Olar dizaýna ulun söýýärler. Şoň üçin şoňa laýyk proýekt etjek bolan. Şolaň halajak proýektini etjek bolan. Täbi olar siziň geljegiňiz bolar. Kitaplary bizim web sahypamyzdan www.readit.store saýtymyza girip garap bilersiňiz we iklendik sosial ugamlaryna da bize ýazyp bilersiňiz. Ulu maksatlarımızdan bar. Iň ýakyn şu wagtda maksadymyz bu kitapxana nokatlary. Biz aşgaň şäherimizde şu kitapxana nokatlaryny oturup bu inglizçe book crossing zone ýerlerde, book share zone diýerler. Şoňalyk islendik adam şu taýda kitap alyp biler. Mugut kitap alyp, şu kitaby okap, ýerine goýup biler ýa-da deregen başga kitap goýup biler. Şol kitap okumany hem adam ýetere çykýar, islendik adam şonu mugat biler. We şoňalyk nokatlary oturup ilkinji nokadymyz BEREKET merkezde şu bir aýyň içinde ýam goýarys. Soň ikinji maksatlarymyzdan biri bu offline magazin açmak. Biz şu wagt online'da gowurnaşan, indi biz şonu offline'a geçirmek çok. Şol itlendik adam kitap şuň gerek wagty meselem gelip bizden alyp berýärler. Netip bolsa biz şoňusyny işleýär. Köp sag bolun. Siziň hem işiňizde üstünlük arzu edýän.